Şeýle täzeýle şahirany giýjek bolsak, Mahtumul atamyzyň goşgusy bilen ödüm edip başlaýlyň. Gelse Nowruz äleme, renk kılar jahan peýda, äbirler awaz urup, dağ kılar duman peýda, bijallar jana gelip, açarlar dahan peýda, gögermedik giýalar, gögerip rowan peýda. Kerim Gurban Nefes belli şahirimiz aýtýar, täze ýylla täze dostlar köp bolsun, täzeň ýanyndan aýrylmasyn köneler, ýyl çalşýaly, dost çalşyp bersek ertäkün dost tapmamyz gynalar. Menem şeýle beýikleri goşulýan şu sözlebeli. Täze ýylla çitilmesin gaşlaryň, göz okurdan hiç akmasyn ýaşlaryň, maňlaýyň ak bolsun gülki ýüzüňde, buğday ýaly öwsüp dursun talygyň.